Salam gaderli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Men bugün ekranı açmakçı däl, sebäbi dyn jarşyda gezip ýörün, şoň üçin bu saparam bagyşlama soraýan. Inni vatandaşlar bugünkü gepleşigimiz biziň Türkmenistanyň iň agyr günleri baştan geçirişi, biziň özümizi bilelimiz bäri, Sovet Söýüdi döwründen bäri adamlaryň gulçuluk aslynda gidenini, gulçuluk aslynda ýaşanyny, şuň biz açaçan giňişlerini görüň bermekçi. Halkymyz elbetde bu zatlary bilýänler, sebäbi şu zatlary bilmedi ýaly bizi mekteplerde de gowy bir bilimli, ylymly edip ýetişdirmediler. Rus mekteplerine seredeňdi. Türkmen mekteplerin pes derejede okudy ýady. Onun Türkmen klaslary, Türkmen mektebiň okuwçy çağalary bir 10-12 ýaşdan eýem paýta meýdanyna türülýärdi, paýta ýygdyrylýardy. Bu zatlar hiç sem erteki däl, hemmemiziň başymyzdan geçdi. Inni şo arada gelin gyzlaryň iň bolmanda şu göwreli wagtam ruhsat berilmeýänligi, şo göwreli bolsa da bugün erte dogmaly bolsa da meýdanlarda işe çykýanlygy barada ine biziň Gül hanym görüň bermekçi. Şu barada şu zatlary hemmesini başdan aýak başyndan geçiren maşgala söz sizden onna Gül hanym aýdy beriň. Salam Olçarena, salam ildeşler, sağ olun söz verdiğiniz için, çağırdığınız için. Şimdi Soyuz dövründe biz bilmeyenleriz de. Ne çağalığımızı yaşap bildik, ne gelin olup gelinlerimiz bildik, ne bir göreli olup bir doğru düzgün öyümüzde çağımızı süyüp bildik. 1974. yılı aydayım ben. 74. yılda Şoştan kolhozuna Radomna Soveti şolup bardım. Şu baran vaxtım şäherden vardığım için bir interesna. Ne avtobus var o yerlerde, ne bir doğru düzgün ulak var, ne bir Radom'un içinde doğru düzgün şert var, ne bir näme yakılya bir peç var, bir sanitarka var. 30 yıllık şu yerde işlen 6 tane koykası var. Şu kömür yakıya şun içine. Bir asmandan düşen ýaly olup o yere barıp son başlığının yanına vardık. Şu vaxtlar İşankuluydu şun familyası. Girse men çıkarıp koydu. Şäherden geldim deyip sen indi özmem yaş olan son meni hasap eden yok. Yaşacık çağa gelip cik edi otur deyip näme ýaly bir gezek bardım çıkarıp koydu, iki gezek bardım çıkarıp koydu. Şu döwürlerde aýallaryň nämesini aýdyp bereyim. Misal üçin bir göreli aýal, göreli bolsa, doğmazdan bir ay öňünden şoňa dikretini berilmeli. Ova yerinde şolar ýok. Son gün neçeli gatnap şu paxta döwrü bolsun, näme çıkanka döwrü bolsun, aprel aýlarynda şu paxtanyň ucunu çitikleýärler. Şoňam şolar sürýärler. Paxtam şolar sürýärler. Ondan başga daşarda yine bir näme iş olsa şu öýme motor bilen edil näme toya çağıran ýaly hemmeňiz çykyn plan ýerdene maşin garaşy otyr, o ullakan ya traktor garaşy otyr, bir-biriniň üstüne minip şoňa minmeli, gitmeli. Şoň ýaly döwürlerde indi oturup pikirlenýäs. Biz Türkmenistan olsak da Rusya'nın kolonyası olup yaşaptırız. Kul olup yaşaptırız. Bolmasa bir adam öz yurdunda özgür olup yaşan vaxtında näme için dikret noyna rahat öýde oturup görelligini yaşasın, çağası olana soň o çağany söýsün, bir ýaşyna çel çağa bilen galsın. Yok on ýaly zatlar. Şäherde ýene de bir dikret noy zat bir zatlar näme diýär ýöne näme ova yerlerinde dikret noy diýen zadam yok. Özleri göreli bolýar, doýar, soň eger adyna potrat bolsa ýa bir zat bolsa şu özleriniň adjelni bir
paylanıp beren paxta uçastığı olsa, şuların adı bar olsa, şu dekretnoy birazcık puluna verini şoňa goşýatdylar. Men onun toçna o pul konusyny doğru düzgün aytyp bilemiyorum. Şu bir iki gezek özüm şayet oldum. Yine şu paxta dövründe yaşacık 40 çilesi dolmadık çağalarını alıp baryalar. Şu arık var, sul arık. Şoň ýanda ağaçlar var. Uzayin giden hatar arıklı ağaçlar. Her kim öýünden iýen içenini pakettami, zatdami, kara sumkadami, o wagtlar paketam ýokdy. Kara sumkaların içine ya gerdromallara bağlap, gerdromal diýsem düşünersiniz, kızıl yağlık şoň içine bağlap, yiyecek zatlarını halajinlik yok, şo ýere goýýatlar şu jokrama ıssyda. Şu abeda çykanda her kim öz zadyny ortağa goýup, öz topaklary bilen oturup iýetdiler. Şu çağalaryny bir iki sany bir случай çağasını goýupdyr. O çağanın sesini men bar oturanda şu arının boyunda sesini duyup yuguruk bardım. Näme oldu ki? Bir serettim tezi doğulan çağı. O sarı küçücük karıncalar var ya. O karıncadan hemme yeri doğulan o çağını. Bilemok 10 minut durup mu 20 minut durup mu o çağı. Pahtayıp gören ayallarım var. O uzakta. Kıyırsan zar zor elini böyle aylaksan özlerinden bilmese kıyırsan sesin gidecek yeremde şu. O çağanı bir açtım iç taraflara. Şu akıp duran arığın suna başka alacım yoktu. O karıncalar birbirden alıp olan yok. Şu arığın suyla alıp yüzlerini karınca bariyerini şey edip yuvup temizleyen vaktlarım oldu. Gözlerinin içlerine çeli karınca vardı şu çağın. Son o çağın hemmeler geldi. Gelenden son çağasını ben sana dedim neme verecektiydim. Освободительni bereyin dedim, spravka bereyin, bir 3 günlük git çağınla oturduk koyverdim. Son şu gün başlığın yanına girdim. Ben ettim, munyal olmaz, bu çağaları o yere koyup, yine bir saniye çağa vardı dedim, edil şonyalı. Yine o çağanın ecesi onun aşağına öğünden bir kalınrak körpeçe getirip, eplep koyup nemeden. O bir ayal yukarak körpeçe koyan, ona karınca nemedikler. Şolara ait verdim de. Ben başlık çıkarıp oldu. Son başka yine bir случай oldu. Küçücük çağa nereden baksan emedekler veren. Bersi arık, ağaçlar var. O çağa uykudan turan emedeklep şu arık tarafa gidiyor. Yetişip varıp şu çağını alıp son ecesine ayttım bu yere koyma. Nire koyal diye. Nire koyayım? Gaynım olmasa benim. Komşuma koyun, sen komşularıma berde. Nire koyun çağını? Beri çıkmasam bir kadine özgünme koyan yok diye. Son yine başlığın yanına verdim. Yine başlık hiçbir nemeden yok. Şehirden geldim deyip benim üstüme kayta gelme bari öz işimle bolduydu. Benim şu vaxtlar Sovet Türkmenistan Ayal Kızları jurnalı vardı. Şu yerden adresi aldım da yazdım. Bir yazanda avtobusun o yere katlamanam yazdım. Например, Varashil, İnkılap, Karl Marx участокları avtobus katlanıyor. Жданов'tan прямо Kiev'e gidiyor. Kiev'den прямо şehre geliyor. Sonra şu çağaları yazdım. Sonra bana maşinim yokluğunu yazdım. Yazdım, şehre geldiğinde şehrin nemesine sroşunu koyverdim. O vaxtlar şehrin içinde zakaznoy alıyattılar. Zakaznoy birazcık pulu kımmatrak yöne zakaznoy 3 günde var ya nire yazsam. Ha 12 gün diyende neme geldi. Komisya geldi. Geldiler, gördüler. Sen mi yazdın dediler. Ha ben yazdım dedim. Şu 21 adama gol çektiripsin. Şu adamlar действительно öz kolumu dedi. Ha dedim. Son saylap 3 adamı çağırdılar şu vakti. Adamlar o komisanı görenden son titreyalar o yerde. Yok bu yaşacık gelin yağmurlu gün girdi de remmimiz geldi de pelteklap dillerinden ağızlarından gepleri düşüp başladı. Son
Şu yerde ben olar aytdım, korkup sadece otur. Siz kolunuzu çektiniz gerek. Ben size düşündürüp ayttım gerek. Sadece olmalı. Avtobus gelmeli şu yere dedim. Size bana näme dediniz? Ahay kol çeksek çekeriz de yöne senden öňe köp geldiler. Yöne gelmenti dedim. Ne komissiya geldi. Şonu aytıp berin dedim. Soň bir Rus ayal Moskvadan Aşgabatyndan bir Türkmen ayal. Özümizden çarjödünüm. Näme? Rus erkek avtoparkın başlığıydı. Ne şu üçüsü vardı. Başlık 4 kişi. Son bizi koy verdiler. Beni çağırdı kaytadandan içeri. Da o orsay aldığına gepleşe. Başkaları hiç adam geplen yok. Tolga o adam dedi bana bir ay sürok verin avtobusu. Ben programını şunyalı e, etmene çalışırım dedi. Ben ayttım da hiç olmazsa 2 gece ovaların içinden geçsin. Bir gezek pryamoy geçersin abet vaktinde ama ertir akşam ovaların içinden geçse hem ona olacak şehre gidip gelmene ne çağalları bilen ısıda, soğukta, yağmurda, karda 3 kilometre 5 kilometre her kiminin ulağı yoktu şu vakitler. Son bu çağaları neymiş etmeli dedi. Sen neyme fikrin var dedim. Ben dedim e, bulara bir näme sadyk açmalı dedim. Sadyk açmalı dedim. Son o Rus ayal sadyk açsan ne eceleri uzak olacak dedi. Ertir akşam görmeli oluyor. Yöne olar emzikli çağa dedi. O zaman dedim yine ona palavoy bolan yerler var bir iki yerde. Şolara içini remont etsinler, peç kursunlar dedim. Soğukrak olsa yakar yal dedim. Gerekli odunlarını versinler. Nahar eder yalı ya suyunu kızdırıp verer yalı bir gaz koysunlar şotayet dedim. O vaxtlar bir doğru düzgün gazam yok. Elektrik peçke verdiler şonda. Şeydip 2 tane bereminle ayalı şotaya koydular. Ne? Yaş çağları acıgan vaktinde birisi gidip şu ecesini tap geliyordu, emizdirip yine şu çağa gidiyordu. Yine şu zatları aydıp vermeyemin sebebi biz Rusya devletinin kolonyası. Bizi şu pahta kime gerek? Biz şu pahtanın peydasını gördük mü? 15 e, tengete. Şu Rusya'nın pulu bilen 15 tenge bir kilası. Şu Ha, vakitler Soyuz 15 döneminde. 15 köpüktü ha o. Şimdi Beýleki bagty da köpük. ýyrym köpüktü. Ak bagty bilen Oo, ipek bagty bardy iki sort. oo. İpek Şu wat baktı. sizin şu wat aýdan datlaňyzdan näme ýadyma düşdi. Ine gulçuluk döwrü bolla Fransa ine Afrikanyň döwletlerini Anglia bilen golastyna alyp Fransa. golastyna alyp gulçuluk döretdi. Islese ol garalary işletdi, islese satdy, goýdy, satyn aldy. Gara şulary mugtuny işletdi. Inni Plantasyonlarda. o plantasiyalarda önüm öndürýärler. Inni şo Fransa, şo döwletlere baranna, şo gullar, şo garalaryň gününi gowlaşdyrmak üçin bardymy. Şular sivilizasiýa döwlet edip bereler, şular bir Nereden? современный ýaşatynlar diýip bardylarmy? Näme üçin etdiler? Ne şo siziň aýdýan atlaňyzdan näme ýadyma düşende aýdyn. Ne meselem şo gullaryň arasynda bir aktiwrak biri bar bolsa, şo gullaryň hakyny sorap zabastowka edip ýa bolmasa bir protest edýärler, ene gullaryň hakyny sorap eline bir Onlar bir ak günde baýda yol galyp gidiyorlar. baýda galyp ine ade şu gaýaly gyzlar ine göwrel wagtynda din jamalan oklar göwrel wagtyda plantatsiya Mekke jewenden içinde dogurýarlar, şulara bir ruhsat beriň dat diýip öňe çykyp özüniň nemelerinden bir ruhsat sorýanlar, hak hukukyn sorap başlaýarlar. Ene bize Oo. şey ştatlara gerek bu çağacıklara iyi mitem yok, süydem yok, bu kömök edin diyen ýaly aktivist öňe çykyp aýdyp başlaýar, eline baýda galyp hemme garalaram, ýa-ni gullaram ýygyna tirkap şeýdip başlaýar. Birinji näme edýärler bular? Birinji bilen şol adamyň eline aýagyna gannal dakyp, o kim aktiwinrak bolsa şoň eline gannal dakyp ilkä gamçylap o ýençýärler. Soňra bir ýerde Oo. bitleýändirler. Ene gullaram Özlem şu işçilerin gözünün, öyle çağırayım da işçilerin gözünün önünde gençler ki şoların gözü korksun, indiki sapar bir çıkmasın şunal ana deyip. ana ine şo silem şo ýerde şo
ayal gyýlaryň göwreli bolsun, eme bolsun, çagy ýar çagaly bolsun, emdirýän bolsun. Şolaryň hak hukugyny sorap, şolaryň saglygy üçin, şolaryň gelecek çagalarynyň saglygy üçin öňe çykan bir aktivist ýaly görünýär-de. Ine şol sizi kabinetinden çykaryp kowdy diýäňde, sen agdyň ýum ýoksam senem işden kowaryn sırtyňa depip ben başga ýere gidersiň diýdigi manysyny berýär. Aynen. Aynen. Hawa senem gulsuň diýär. Hawa sen diýlen et diýär, işiň et diýär bolly. Galanat bilen işiň bolmasyn diýär. Sen şu ayalları doğuzdurmanı bil, başka zada burnunu sokma deyip de. Ana. Şol aňyrdan gelýär, bu gulçuluk aňyrdan gelýär. Bizi hakykatdan hem adam ýerine däli, gul hökmüne ulanyp gelýärler häzir eçeni. Ýöne şoňa biz düşünüp bilemdik. Biz türkmenler şu zatlara düşünmedi ýaly edipdirler. Bir de paýta ekdirýärler, paýta ýygdyrýarlar. Bizine 10-12 ýaşynda çagajyklar gidip paýta ýygýanlar. Gizjek çağalar. Bilinäki paýtasy o partyga ma biline me götürüp bilen o paýtana me götürüp bilen ok bili. Şu çagajygyň bili. Näme agramma çağan. 10-12 ýaşly çağan näme agramma? 30 ýa 40 kilometr agram maksimum şu çağan. 10 ýaşly çağan agramy. Şu çağa 5-6 kilolik paýtany götürmeli biline. Paýtadan dolup ýygyp. Ondan beter ol çarem ayakları o sulu yerlerde palçık nämenin içinde, pahtanın içinde soğuk, çorap yok, doğru düzgün ayakkabı yok. Son onun sağlığı näme olacak? Şoň üçin biz keselli bolýardyk-da. Şu döwrüň çağalar keselli temesi. Tagdyn çağa Hay ýokdy. Indi onu diysek ol çarına başlam. Sözünüzü bosyan, näme kesyen. Häzirki çäreleri aýdyp beriňinde, häzir çäreler ina boş boşuna şu çäre kime gerek? Näme üçin çağalarymyzy 4-de 5-de turuzup asfaltyn gırasyna näme diýerler? Öýrýärler. Gül hanım şol gulçuluk dowam edýär. Ol kesilen ok, oturan ok. Sebäbi biziň sistemamyz çalışmasak, lüstrasiýa geçirilmese şu çäreler dowam eder gider oturur. Sebäbi halkyny öňküden 30 ýyl menen öňkü halk däl, has degradasiýa boldy. 30 ýylyň içinde has beter jahilleşdi milletimiz. İnternet ýoklugynyň. Men aýdýan ol oturan ýokurdak oturan olaň özlerine jahil edýär. Onun habar ýokmuka? İnterneti kesip diňe halky däl özlerine jahil edýär. Özlerim zat bilen ok. Öňe çykyp aýdyp duram, men nebitde gada 4-nji ýerde diýär. O jahillerle näme kim aýdyp biler şonu? Habar yok. Aňryň analiz etmelisin. Halkyň aja otyr meýdanlarda gezişip ber. Ol köçede oturup muhturdan çörek ýyp berenler bar. Sen halkyňa seretmen, men 4-nji ýerde diýip agdasaň sen tam mahluk däl kim sen? Sen jahillerle kim sen? Şonu aýdyp bilmersiň sen. Men haýranlar galyp bu döwletiň başynda otyrsyň sen. Dejurny prezident. O öde prezident däl ýöne prezidentligiň orny ne wezipesini ýerine ýetirip berýär, ýurtlara aýlanyp bara ogly başarýan nälerdi. Iki dejurny prezident diýip goýdum men amuň adyny. Şu ýerde Malika Molmel galypdyr, bir jaman söz bereliň. Aýdy ber. Öyle. Malika Molmel. Mikrofonumuz kapalı. Awa ses ýapyp Malika Molmel açyň. Açtım neme men üstayda Gülhanım doğru aýtdy, şu aýdyp beren zatlary men gözüme geldi. Men institut okuýarkan bir azıcık paýta bar. Sesiniz kesilýär. Soň ýapdaky suw derýadan akýar Garom kanalyna. Gara lewek bulon çok çägeli suw. Şo suwdan içýärdik. Tankalarda gaýnadyp şonu men näme soň sesim gelýärmi? Kesilip gelýär. Ses aç diýip ýazdy. Bir gezek çay içtik, ondan paýta gittik, paýta ýygyp ýör. Susadyk, geldik olun demläp, çay demläp goýup giden tankamyzyň içinde möý giripdir şoň içine. Ine bilmeseň, şonu seretmeseň
kän adam şonu zehirlenip ölüp gidäýmeli. Bu oldu Ustoy 10 yıllık uçan oldu Melike. hiç hili yoktu. Ay men institutda diýen medучилище Zamost medучилище bardy. Şoňa egzamin tapşyryp girdim, onuň paýta sebäplerim galym otaýdan. Onsoň hiç gerek ustoýu yok. Mektebiň içinde sport zal ýerine birdik. Ol sport zala meňzäne hop nime paýta meýdanyna meň ýataýym. Oýuk deleme deşik yer sıçanlar zatlar aýlanyp görşe taýda ýatýardyk raskladушкада. Şonu da men bilýän ene çağala aýarlar alyp baryp teher 2-3 ýaşlyjak çagasyny ertip emdikli çagalar şoňa goýup gaýtýardylar. Ertemiň çagasyny soňrap alyp gaýtdym diýip. Şo çagalara ol öýle çaga seredi bilýärmi? Bar gelmesek, çykmasak bizi brigadirler üstümizde gelip gıýgyrýa ärimizin diýmedigini diýýär, hapa sözler, paýş sözlerle gıýgyrýar diýip gürrüň berýärler şu obaň işgärleri. Diýjek bolýan biz hakyky gul ýöne şo wagt bilmändir. Biz borçlumy kaş paýta biziň döwletimize gaty bir önemli zat bu paýta. Bir gymmatly zat şoň üçin biz muny ekdirýändir. Ýekejesinem arasynda nebedi balyň ýygyň zat diýilýär-de. Onsoň ine soň düşünýär oturýan Türkmeniň ol götem duýana ol paýtany göremiz oga biz. Ya biz paýtadan bir de ine ýapalan emele getirilen namatalardan bir de bir sowat etdilermi ya biz paýtadan bolan klapka goýdyk zatlar gowy geçýär. Her ýerde de kaçsynda ýokmunda geçýär. Ya şondan birini alyp geýdik bizim Türkmenistana satylan o zatlar ýogum. Biz onu şo zatlar öz önümizde eşek ýaly ýygyp şoňa şaýna birimiz öküp ýygan paýtamyzyň önümini biz ýurtdaşyndan satyn alyp geýýär. Ine biz gulçulugymyzy indi bildik. Aýallary aýal hökümine de gören okdy, erkekler hem şon ýaly brigadirler bar, mahkamalaryň rolyny ýerine getiripdir şo wagt. Men şeýle düşünýän. Brigadirler gaty haýbatly o bar atıp gıýgyryp sen biriniň maskarasyna paýş sözlerem sögüp paýta çıkarýan bolsaň diýmekden şolardan tapawdy ýok, şolaryň rolyny bir wagt ýerine ýetiren normal şolar. Brigadiriň ýeňeleri diýip aýdymady. Oly hanım bilýärsiňiz, näme tarif aýtýardy. Şu brigadirler öz aýallaryny, öz garnaşlaryny paýta goýbermän beýlekleri gaňat edýärkenä çykmaly diýip zor bilen. Ne paýta barada men şu wagtlar aýtjakdym, ýadyma düşen şol gara läbek palçyk suwdan içýärdik biz. Ol biziň içimizde kim bilýär näme hili daşlar emele getirýär. Çägelerden toplanyp birigip. Menin de Ştaýda näme? Melike şu yerde benim bir zat aydayın şu 62. yıldı. Ben okutnup oldu şu babamın yanındaydım. Şu yerde bir yerde ağız suyu yoktu. Şu aydışın yalı bir arık geçiyordu. Bulanık su. Gecesi bilen 4-5 tane setilde getirip koyardık. Erkereçeli şu neme laylar aşağına çöküyordu. Şun yüzünü süzeyip başka bir kaba alıp aşağındaki laylarını yup, son yine şu arıktan su getirip şu yere koyuyordu. Yine şun yaldı şu dövrlerde. Ne bir çeşme vardı, ne bir krant vardı bir yerde. Hiç sat yoktu. Özümüzüm şu sulardan içip o kap büyüdük. Ha şu yerde suratları gör oterin. O ýerite goýdum şu Fransiýanyň neme Afrikanyň Fransiýanyň golasyndaky wagtyda koloniýa wagty. Şol suratlaryny ýerite goýdum, bu suratlar gidibersin siz görüňler beriň. Ýa-ni nemäniň Malika mol bilen aýdany gaty dogry aýtdy biz Bilmem paýta barada aýtdy da dünýä biz habarymyzam ýok, biz neme paýtamyzyň ýerä gidýäne bilemiz ýok diýene size bir aýdyp berin. Bütün dünýä häzir boykot nimetdi. Boykot etdi. Şol haýsy döwletlerde paýta çykýan bolsa çağalary işledip
paýta önürýän bolsalar, şo döwletleriň biz paýtasyny almaýas, boykot edýäs diýip paýtany alan oklar häzir. Satyn. Ine Türkmenistanyny çağa gulçulugy bar, şoň üçin paýtasyny aljak däli boykot etdiler. Hemme döwlet. Ýöne şoňa Türkiýe goşulanok, men pikirimçe. Türkiýe alýa diýip düşünýän, o toňlap, sebäbi çykýan, şo ýerde çykýan, paýtadan çykýan eşikleri bar. Şolaryň hemmesi çağlaryň ýaşajyk gyýjaga oglanjyklaryň göz ýaşy ana şo paýtalarda. Şoň üçin beýleki döwletler alanok, Ýewropa döwletleri hem beýleki ösen döwletler hem alanok şo paýtany. Girip görseňiz, Google'a girip görseňiz taparsyňyz. Ýani haýsy döwletler alýa paýtany, haýsy döwletler alanok, haýsy döwletlerde çağa gulçulugy bar. Ýene şo barada Malika molum sözüniň üstüne ýetiren idim. Biz doğrudan paýtanyň nirä gidýäni bilemiz, okdyk çağa wagtymyzda hökümete gidýär, hökümet näme diýär bolsa biziň sebäbi mektep ýaşyndan başlap bize öwredilmedik-de şu zatlar. Şol politika, siýasata çağalary goşmalar, wapşe adamlary goşmalar diýen bularda näme bar? Bir ýürüdýän bilen bir politikasy bar-da, siýasaty bar. Çağalary adamlary goşmalar. Ýogsa mine şu döwletlerde, başga döwletlerde çağalary eýýän başlanýyş klaslardan okutup başlaýarlar. Hökümet näme, onuň agzalary näme, onuň şahalary näme, sudiýalar näme, prokuror, şularyň hemmesini çağalara mektepde öwredýärler. Bütün politikany düşündürnip. Kanun näme, onuň bu tölemeli naloglar näme, her ýyl her kim tölemeli nalog. Bular näme gerek döwleti aýlandyrmak üçinmi? Haýsy zatlara gidýär şol ýygynan naloglar haýsy ýerlere siňdirilýär. Bulara çenli çağalary gidijeklikden mektep programasyna bar. Öwredýärler. Emma bizde bir politika sözüni agdaýsaňam goşulma oňýalady diýerler. İşiň bolmasyn diýerler. Onan biziň öz-özümiz edýär. Ýöne ene talamyz, öz-özümiz çağalamyza şeýdip bizem şeýdip boldypdyrlar. İşiň bolmasyn goşulma, o zatlar sen killaň agyrtma, onu sen düzeltip bilmersiň diýenýaly. Evet, gulluğunu bilmeli diýerler-de. Ine gul siýasata goşulmaly ýaly gul almaly, eline kätmeli, işlemeli, ýetişdirmeli, paýtany ýygyp bermeli hojaýynlaryňa. Onu diýsek onam almaly da sen işlemeli şo taýda näme edilýän bolsa, onam bir taýýarjyny turwa çekilipdir diýär. Türkmen setinem çıkarmanır. Gönümer turwa orsiýada çekilen. Sen kimsin şo taýdan alar ýarak? Edil krantdan su aktyran ýarak ak gidip oturur o gaz. Nebit? Ine heniden gul inni gullar gozgolam turulmaly, inni gullar talap etmeli, gözüm inni şu zatlary 4 ýyl 5 ýyl bäri ine Safar agada, Halmurad agada oýasy şey düşünürüp dil döküp aýdyp otursunuz. Ýanyň delilleri bilen biz inni hem köp sada özümiz göz ýetirdik. Meselenin içindekiler hem şu zatlary bilýärler ýöne. Heniden şu üstüne baskı bolansoň gorkýan, çekinýän bahana. Arada bir men şu ýerde bir Melike bir zat aýdaýyn. Doğru diýär. Şu sen aýdanyňy näme? Ne häziriň özünde, häzirem. Mysal üçin halkymyza paýok berýärler. Bizim halkymız paýoga laýykmy? Buğday ekýärler, gören ýok hiçsak, buğday elinden alınýar. Nereye gidýär? Mysal üçin ine Çerjo'da ulakan bir masla zavod var. Halk yağ gören yok, görsem yağın en sonunda su koysan aşağına lay çöker. Yağım şu nemeden durunlansın deyip koysan şu aşağına çökenlerini öz Türkmen halkına satışa çıkarıyorlar. O üstündekiler eksporta gidiyor. Nereye gidiyor? Onların pulu nereye gidiyor? Bir yağ tamam yağ dedik. Un mel kombinatımız var ya bizim. Un çıkarayan. Onun unu nereye gidiyor? Pulu nereye gidiyor? Yine şu zatları soramalda. Kolonya bolanımız için bizim hali bugün şu hiç kim işsada katışmasın bizi samsı görpüyor bular.
Havarlar yok, uşu halk önkü halk da 21. asırda biz. Hemeninem gözü açıldı indi. Hakkını e, soramana, menin hakkım var diýmene her kimem borçlu şu mahal. Misal üçün şu bizim yer altı, yer üstü gide oturan baylıklarımızdan menin hem hakkım var. Menin ahtığımın, menin çağalarımın hem sizin hem edil şonyalı hak var. Ne için birler geliyor da bizim baylıklarımıza çıkıyor, biz hem imsim durmalmışık. Geplesen hem halk düşmanı ile halk düşmanı gerek olsa mıhımı işgerler, halk düşmanı tapsınlar. Kim zatları oğurlap nere sat otir, pullarını neymişe de otirler. Nıha şolar sorasınlar. Şoların iyisine düşsünler. Nıha çölün içinde gazları yerden alınan yeraltı baylıklarını alıp işlep hemme biçi bucurlarını yukarı çıkarıp atıp onu işletmeli, zavod, fabrik kurmalı, onu doğru düzgün nem etmeli. Şu zatlara prosto atarsan o şu ekologiyanı bozar. Halkın sağlığına ziyan. Bizim Türkmen halkının neme günahsı vardı. Baylığımıza bir al otururlar. Bizim sağlığımızdan bir neme de oturur. Sonra şu birisi bir zat talep eden yağdayında onun öğünün içine baskı yapmalı. Yine sonra bu mıhımı kimi koraya, kim için işliye, komitet olsun, şistoyacıl olsun, yine başka bir belalar olsun. Ne için bizim çağlarımıza azar veriyorlar? Gülhanım, onun şeyde nemediktirler de ne sözünüzü öğreyen oruslardan koymandırlar. Polisiya, mahkeme, işgalleri şıstoyacağız. Hemmesini öz Türkmenlerimizden koyarlar. Orus size hani ezdi mi ya, orus size urdu mu, orus size dapros etti mi diyme son gün sonu ayda yanına yok öz Türkmeni, öz hükümetimiz, öz devletimiz etkiye deyip düşünmeliler. Son için o neçinci yıllarda 2019'da mı Putin'a da Arda'ya da bir de sahip çıktı deyip ödüler. Haber yok Putin edip gördü. Wah, Sizi hawa, hawa. Hawa evinizi malyum oğlum. üretiyor. Gatı doğru şol. Şunu Yine Hava. buna aydık geçeyin üstünün vardınız. Biz var ha. Bundan bir 4 yıl öňe mara bilem zoktukda şu Putin Doğru. o Putin'i güçlü görüp ay Putin näme de olsa çare görüp biler kurban gula diýip o wagtyny Hmm. kurban gulady da prezident oňa da ýadyýady ay Erdoğanam güýçli hawa şolam bir çare görüp biler diýip oňa da ýadyýady. Hat urat ýadyk hakyky men ödümli işini ödümem hat ýadyp uradan ýerlem gelmeli. Ol pasolstwalara çenli ýadyýadyk näme Germaniýanyň pasolstwasy bolsun, Angliýanyň pasolstwasy bular hemmetini ýazyp çykypdyk konvert paçka hat urat ýady men işini ödümem. Ol on wara näme Birleşen Milletler Guramasy oňa OBSE onuň bu näme Trump'a çenli şu adam Trump'dy. Trump'a çennem ýazyp çykypdyk. Onuň oturup pikir edýänne birje jogabam gelmedi. Ýa-da men içinde adresim hem telefon numaram bar. Birden bir jaň eder ýa hat turadyr diýip garaşdym. Hiç hili hat habar hisat gelmedi. Inni gödütirýände bularyň bar asyl götde çatda bir tabakdan ýal-ýalýanlar ekeni. Hemmeti bile Doğru. neme Karumpirowny hemmeti bir meňdeş bir paradan nemeden ýaşap bilen diktator ekenine ona bilmändir. Inni şu zatlara ahmar edýänne biderek wagtymy gidiripdir, biderek pulumy da gidiripdir, wagtymy da gidiripdir. Adamlar men aýdýan ana şular çäre görür diýip asyl ol Putin diýilen adam üstümizden gülýän ekenne hatymy da kabanna. Şeýle bolýar. Tebe orada sözünü öğren. Yer bizimki, yurt bizimki. Şu toprağın astı üstü näme çyksa, baylık var mı, zehir çıksa da şu da bizimki. Ondan onu bir özümüz eýe çıkmasak, indi şu wagt gülkünç men bir wagt şon ýaly düşünýärdim. Soň häzir öz ýagdaýyma gülkün tutýar. Şu baylık sana gerek bolsa, sen erkin ýaşasyň gelýän bolsa diýmek sen özüň hereket etmeli. O hiç kim bir golun elinden tutup kaldırıp sümüğünü sıyırıp vakayı sen göğününe degaydiler mi değil mi ya? Gul hem yerde de gul görülüyor. Son çünkü biz öz Türkmenimiz, öz ağımızı, özümüzü ağlamalı. Birimizden bir kuşamırdan hem çırmalı edip yapışmalı entegem.
Yöne şu giden zatlarına pulunu talep etmeli. Yine Yangül Hanım doğru belirtmek geçti. Bizim hakkımız, bizim çağalarımızın hem hakkı. Hatta bizden öndeki geçen nesillerimiz. Hani ata babalarımızın, en atalarımızın hem hakkı baş olan içinde. Şolon hem hakkını iyidir. Biz şunu izine talep ettik. Putin'in sodakları vermesini, izine kaytarıp vermesini talep ettik. Ah, haram olan Berdi Muhammed'liklerim haram ol demeyin. Berdi Muhammed akkuratla bir yedek adını soyun. Berdi Muhammed hem ne edip beren olsa şon yazık edibim bizi hiç ilgilendirmeye. Bizim zadımızı bize getirip versin. Yine pul görünüşüne getiriyemi, materyal görünüşüne alayami, samolyot alayami, ne alayan olsa alsın yine bizim hazinamız var. Getirsin hazinamıza da versin. Eli bilen getirip vermese de var şonu alacağımız hak. Biz şun yoluna çıktık. Enne gullor o yönlü. Elimizde zincirimiz yoktu. Yani öyle doğru belli geçtin. Henidem yok. Yöne gulluğumuz ama doğru. Azıcık çalak çulak gitmeyen yöne gull. Biz elimizdeki görünmeyen zincirleri kesip taşladık. Gözümüzdeki odakan eyneklerimizden zındık. Öz gözümüz bilen seyrettiyiz. Öz beynimiz bilen düşünüyoruz. Biz bayram şu alan zatlarına da izin almadan oturmayız. Hova şoňa mümkinçiligimiz hem bar. Leyla Var, hanım var. elini alıptır. Kıçığımızdan var. Ne Hova. etmez olsa, drone bilen urmalan olsa var, bomba atmadan olsa var. Ne etmez olsa biz sen bilen deneden gidişeceğiz. Leyla hanıma elini alıptır. Ayt verin Leyla hanım. Bir gün çoňa da söz berelim. Salam kasıpdaşlar, yurttaşlar, hanımlar. Aleykümselam. Benim sizeni neyinizi iştip oturdum da indi. Şu bir de neni Banisa'nı söylesek ben ülkem doğum yapkan günlerinde ben raddoma bardım izinle. Şunda ülkemi yanına bir palatasına bir kızını yatırdılar. Kalhozcu, kalhozdan da. Yani biçaranı tahtatızdan tutup ek geldiler. Tahtatızda doğum yapıyatırken ya kız. Şuradan alıp geldiler, zordan yetiştiler, lekin bala ölü çıktı. Öldü, çıkıp öldü mü bilmedim. Lekin öldü şu. Ana şimdi ağır gülle oldu bu ayal kızlarımızı başında. Her bir güne kelle ayal kızlarımızı hiç kadir kımmeti yok. Lekin hemme işini becerediğin, hemme işini başını çatadığın ayal kızlarımız. Yaxşı indi. Yeniden şu men haberlerde işittim de haberlerde okusam bu haram kulu Berdi Muhammedov Putin'in nesinde yani atışma boğan nesinde ölgenlere yardım etip bu yardım kolunu çözüp şuların ailesine yardım verecek. Ahır sen mahluk, sen oylanıp gör, öz halkın küysene beymindattirip oturupdu, yürüptü, her kasa her yerde yürüptü. Neçelli halkı, neçelli bağala ne bolup, atravlenya bolup öldü Türkiye'de. Ulanı cesetini almadı ya öyle kömek etmedi. Atenesini bekayı verip ya ziyaretine barınla demedi bu mahluk. Yeniden gelip başka yurtunu milletine nesine bu ne etemi? Yardım etemi? Yaxşılık etemi? Bu ne demek bu? Öz halkını baskılap yine başka yurta yardım etişi bu ne demek? Oylanıp görsen bu öz halkını mensim indiripti. Men germiydi. Pohuy meni halkım mı bu başka mı bu diyecek buladı. Halkını hiç halk hükümünde görmeydi. Lekin bunu halkı arkadağım dep götürüp duruptu. Bu nesi o? Arkadağı. Şu haçallı arkadağı bilen yürüvedinizler mi size? İnen arkadağınızı etip durgalları.
Halkımız gözünüzü açınla görünle. Halkın neyiniz arkadağınız nişe tutup sizəni. Ondan beter dağ bolup büyüyüp yani sizəni yere girgizinçelli kazık atıp kakınçelli üstünüzden basıp atır. Oğlu kızı bilen birge, tukumu tecci bilen birge. Yine sizler arkada. Yine mundi boladı arkada halkımıza bu sözle. Halk ne için gözünü açmaydı bu şunça bağaları öldü şurada yine yaradar bolup ne bolup yani antravlenya bolup o sınav 5-6 hatırlarım yüzlep hatırla ölgeller var bir de ayal kızla Türkiye'de. Siroz peçin bilen öldü, yenen bir zat bilen, her hili nele bilen, ne bolup öldüler, avariya bolup ölgeller ba, trafik kazasına. Lekin bir seneden bu yardım etmedi. Ya seni üyünde şimdi ne boluptu, ağır gülle boluptu, şimdi ne başınıza gelipti, başınız sağ olsun demedi halkına. Indi bu gelip orus yete değil mi? Özünü bilmegen özgeni nereden bilsin? Bu eşek. Bu bir yerde bir ne var? Ben komentarını pumuş verdim de oğurluk atacak bir yerde yeniden. Yine halkın hakkını oğurlayacak. Bu çıkıp durgan nepitlerimiz orus ete getip durganı az mı edi? Orus alıp oturganı az mı? Bize nemizi? Ona yardım ber gidin. Ondan artık ne o yardım gerek? Neftimiz nice yıldır ve kalkıp yatıptı. Yok bize onu indi nasip etse taza Türkmenistan'ı kurgandan sonra bize onu gepleşemiz. Onu kesip taşıyımız. Ursiyete bermesli yetemiz. Öz hakkımızı özlerimiz talep etemiz. Alamız kolundan. Bu halkını aç koyup oturumuz. Halkını yetim bağalarına beremiz. Özlerimiz alamız. İnişin deyin. Öz çağalarımız için, öz halkımız için bu akıp durgan neft. O orası için emez. Putin için emez. Ya haram kulu için emez bu. Yine şunu için halkımız gözünü açıp taza Türkmenistan'ı kurgandan sonra şunu izine düşmelimiz. Eğer yarıp alsakam, kesip alsakam, bölüp alsakam şunu alamız Xuda halasa. Haberiniz olsun halkımız. Gözünüzü açınla, hakkınızı talep etinler. Bu kulçuluktan çıkınla. Bağalarımam Türkiye'ye yüverip kul etemen de oylamanla. Indi kulçuluktan çıkaramız bağalarımızı da oylanla. Anışın üçününle. Boladı indi şundan ibaret məni diyecekim. Bağışlan. Kızışıp gittim biraz. Yaxşı gepledin. Hakkından çıktım. Uştayda şu suratı koydum görensiniz men häzir şu hakda aýdyp berýän size. Suratı görýänsiňiz ne Afrika döwleti Fransiýanyň koloniýasynyň aslynda colonization diýe. Koloniýa diýmek şol golasyndaky döwlet diýmek de. Indi ştaýda 1894-nji ýyl ýa. Ýa-ni Sovet Soýuzyny ak paça da biz ilki basyp alan Orta Aziýany ak paça. Tek ol iň soňky paça Orsiýadynky Nikolay II bolsa, onuň atasynyň döwürleri bolýardy. 1830-40-njy 50-nji ýyllar. Indi şu görýäňizmi şeýle Fransiýa Afrikany koloniýalaşdyrýar. Şu ýerde öz aralaryndan düýäň üstündäki garadyr görseňiz. Şu taýynyň milleti, Afrikaň milleti gara. Indi egni harba eşikli, onuň egnine de neme şo wagtky döwrüň 1800-nji ýyllaryň ýaragy. Yaragyň adyny biljek däl, goşatarmy näme ýarag. Şo wagtky döwrüň ýaragy. Onuň aňyrky atriatlar görýänsiňiz, düýel atriat. Hemmesini şoňaly, ýa-ni ofitserler belliýe öz milletiniň içinden şo ýurdun komandirlerini belliýe şo döwürlerde öz halkynyň içinden ýa-ni Malika malum dogry aýtdy da öz halkynyň içinden belliýe. Daşyndan gelip nemetdiler diýmesin öz halkynyň içinden indi brigadirler adam obadaky türkmenler başlyklary, kolhoz başlyklary türkmenler harby gulluklardaky komandirlerim hemmesem ortdur. Şol nemeleri neme bağışlan. Şol öz
Türkmen nemeleri var ya, arçınları, yeneleri, kalgolaşlıkları ortalar koyyandır. Türkmenin özünden Türkmenler nime ağalık sürsün deyip. Hava deyip buraya neler Türkmen nime bu ortalar gelip ha. On Türkmenler ediyor. Inni şu tayda menin görkediyen dadım. Ine harbi gulluklarını da yürüte atriyat döredipdirler. Ine bize de döredildi şoňalyk. Ol 1800-nji ýyllarda Göktepe galasynda zaten basıp alınandan soň atriyat adam döretdiler, harbi gulluklar döretdiler. Şo ýerde de türkmenler baş edip goýdular. Palnamoçy diýe ya kaz ýol edip goýýarlar. O waň içinde ya öz raýonyň arasynda bir aýagyny gyçyk bassa gelip satar ýaly. Ana şol öz halkynyň içinden bularda sebäbi ýürüýte bir plan bar. Ol şo öňkü Kuropatkindagy ýazan kitaplaryna aýdyrlyk geçilýär-de öz halkynyň içinden goýýarlar. Gödegçi etmelem, palnamoçdym, komandirim, ýenesem öz halkynyň içinden goýýarlar. Şolary urup ýençýänam, şolar gapyň kakyp bol pagta açyk diýänem şolar. O grajdan nemelerin arasynda da harbylar däl grajdanyň arasynda kalgolaşlyklary brigadirler gapy depýänler. Gowraly gelin bolsun bolmasyn pagta çykarýanlar. Ine şol ort gelende urlarym biziň Türkmenistanyň içinde de şo hon atriat diýe ya peşi atriat diýe şoňal atriat döredýärler. Gulluk harby gulluk döredýärler de. Şo halkyň üstünden agalyk sürmek üçin. Başga kişi çözek bolup duran o Türkmenistana. Öz halkynyň garşysyna halk gozgalaň turmasyn diýip atriat döredýärler. Oňa da belleýänler, mene özleri nime öz türkmeniň özlerini belleýärler. Ýeňine pagon nakyp gaýşarp berenler bardyr. O köne kinolar görseňiz bardyr şolar. Türkmenler özlerim. Ine şu turaty ýürüýte goýdum size gözeňize gelir ýaly. Ine belki duro ýerde durana fransuz diýäň üstüne oturanam gara. Şu Afrikan milleti. Aňyryk atriatlaryň hemmesem eskerlerim, hemmesem garalar. Ne şolary bütün halkyny nime zırppa etmedi ýaly. Golgolaň turuzjak bolsa şolary basyp ýetirer ýaly özlerinden atriat döredýär. Ne plan şunu ýaly işleýär. Türkmenistana da şeýle boldy. Birine anan sagam şu zatlar boynuny alsagam, boynumyza almasagam biz häzir eçennem koloniýaň asyna. Oğlam şeýle de häzirem şeýle çykyp bilemdik. Şo koloniýaň asynyň çykyp bilemdik. Sebäbi düşünemdik. Gamçyň nireden gelýän, depämden nireden urulýany bilemdik. Gamçylan dur, ýöne nireden gelýän bilemdik. Sebäbi ýüzümüz aşakda, ýüzümüzi gallyrsak ýüzümüze gamçy degijek-de. Şoň üçin kelimiz bilen gözümüz ýump aşakda ýerde ýatyr, üstümizden gamçy urulýar. Ine biziň bilmeli zadymyz şo gamçy kimiň elinde, kim urýar bizi? Düýbüni ýerede, ýereden gelýär. Şu koloniýalaşmak ine o bizine şondan diýilmeli. Biz haçan şoňa düşünüp bilsek, ana onu şu zatlaň gurugny edersem, o şu gulçulukdan çykarsam, ýöne biz şoňa düşünmek gerek. Biz özümiz şoňa düşünmeli. Köprek arhivler okumaly, köprek paylaşmaly şu zatlary. Mine hanımlar, mine aýtjak zatlar mine şulardan ibaret. Ýene de üstüne goşşak diýseňiz, başyna Leyla alyny galyrya, aýdy beriň. Ayırmadı naverine elini o. Yok, sağ elimi kaldırmamışım, onu düşürdüm. Eğer sorak zatlarınız olsa birbirimize bereli näme? Hawa esas zaten ýa aýtjak bolandadım da Gül hanym sizine şol owalary gelin şol owalaryň gelin gyzlaryny goramakçy bolupsyňyz da. Saglykdan hem ýene-de goramakçy bolupsyňyz. Emma bu zatlar ýokardan gelen soň ýanky bir görüp bilemdik. Nerden gelýäni bilip bilemdik. Ýanky bu Bilemizdik. nerden gelýäni bilip bilemdik. Her bir 4-5 ýyl ine şu ýere gelip şu wagtlar действительно şoňa bolmalydyr diýip pikir edipdirista. Ine indi bizim koloniýadalygymyzy indi bilip başladyk. 4 ýylyň içinde şu gürüňlerden soň, şu suwutnamalardan soň oturup ine şu daşar ýurda çıkıp internetten araştırıp, soraştırıp bilenimizden soň içeride interneti kısa
halka görkezmeninin sebebim şu iken. Indi aklımız şuna yet başladı. Mhm. Ne Bilmendiriz. Men bir aytıp geçeyim. Gülhanım gitmeden böldüm. Mhm. Hı hı. Men köyde işleyedim. Köy yerinde. Ondan sonra bir oğlan Marda işlettir Türkmenistan'da. Ne ayrı bizim memleket dedim. O mu degenin mi dedim. Gatı go dedi. Ol 2014-2015 yılların bölümü. O dedi sebze meyveleriniz hem dedi bizim kiyarak değerliydi, doğal. Gatı go dedi adamlara saygılı, onot adamlar var dedi, halkı var dedi. Yönü dedi size demokrasiyada bolsa dedi, demokrasiya yeten ok size deyipti. Son benim içimden aytyan bolsun. Biz Gülyar yurdumuz var mı? Hakiki hazırki komentariye yazyanlar var ha. Bize gaharımızı getiriyor. Men edir şolan pikir dedim. Gülyar yurdumuz var diye. Size demokrasi gelse sizin memlekede siz taylarik gelmersiniz dedi. Gezmeyene gelirsiniz dedi. Yaş oğlan ödüm benim küçük. Men oğlum yaşındaki. İnnin men şol oğlan köp zada görüp bilipdir deyini bilimli aklı yerine o oğlana kendine şol görüp bilipdir şol zada men şu tayda doğup ölüp ösönem ortam kellem işlemeyerek. Marlıktan innen çıkıp otur. Doğru ayttınız Gül Hanım. İnnen gözümüz açılıp görüp başladık. Gülyar yordum ama men vatanım tennem için içimden ayttım, yüzüne aytmadım yani. Kıyırsatım gelmedi dağlı olanı. Kıyırsmanım goken. Biz hakiki ne demokrasiya var, o devlette ne başka bir zatlar. Kulluğumuzu inni gör otur, giyeceğim orta gördük, düşündük, inni hakkımızı hiç haçanam gidermez, önkülörüne seni, ata babamızdan alanlarına senim, mene talep ettiyen, Putin'den, Putin'den önkülörüm, örüp gidenem olsa, ne edip beriyen olsalar versinler. Türkmen halkının baylığının pulunu, övezine doğursunlar, hakkımızı versinler. Doğru Melikim Vali. Şu her kimin talep etme hakkı var. Şu Türkmenistan'ın halkı olsa hakkı, her kimin hak var orada. Bizden geçenlerin hak var. Hmm. Doğru. Ne şu yankı gulçuluk var da aytsam öňler şol plantasiya meydanlara giden meydanları ekin ekip şol koloniýaň astyndaky adamlar var. Şolaň baryny gulçuluga öwrüp, gul edip işledipdirler de. Diňe iýjek işlerini beripdirler. Bolsa bir hepdesine bir näçe köpük berýän ekenler de aýlyk ýerine. Onun inişleri plantasiyan daş töwere gitmediýäli gaty daşa gitmediýäli plantasiyan töweregini gamyşdan keppeden datdan jaý salyp beripdirler. Neş suratda görüşüňiz ýaly. Ne keppedir neş dronlar. Gamyşdan üstü. Hmm. Neş keppede Ava. hiç bir köşkde ýaşan näler. Sebebi neme gul bolansoň seniň münasip beriň şol ýaly yer diýerler-de. Onun hime ardan düşýär, gamyşdan keppe urup bermek. Hemem gulo näme bolany näme diýär. Inni Türkmeniň ata-babasy şu köşkde ýaşan näler pagty ýygyp. Haýsyňyz pagty ýygyp, haýsyňyzyň ata-babalaryňyz pagty ýygyp baýady. Ine şu soragy ýekije soragy beräýin özüňize. Onuň şu gulçuluklaryň taş töweregi ýapyk bolýar-da. Ulu bir nemede gorolýar. Gat gorona da köp pul çykarýar. Nemeler ýanky kolonialistler köp pul çykarýar şu gullaryň gaçyp gitmedigi üçin. Onuň neme taşda uram yapık bolýar, bir-birlenem tanıya. Hiç obadan ýa şu rayondan çykyp gitip bilen oklar. Ine türkmenlerim bulyny gadymky döwür, ýöne häzirki döwürde türkmenlerim şoň ýaly elleri, aýaklary gandalsyz bolsa da gidip bilen ok, eline pasport ýok. Düşünýäňizmi? Şu gitmedi ýaly ol näme üçin ol welayetden bu welayete geçip bilen ok. Şu wagt gaty gowy deňeşdirme
getireyim idim de hey adıma düşüp durka. Şu Türkmenlere o velayetten bu velayete geçip bilen Aşgabat'a daşa girip bilen oklar. Ene şu kulçuluk döwründe de bulan öz rayonu var eken yaşayan. Yürüte bir sibit yaşayalar şu yerlerde. Nirlerde plantasiya var, orta şu töwereklerde gullar yaşaya, daş töweregim gow nime gabalya. Şol kapdaldaky sebite ýawur goňşy rayona geçip bilen okener. Geçme hak yok. Şol çağa Молодец. böwreli bolsalarym şu bir keppäň içinde bir maşgala ýaşaýan bolsa 5-10 adam bolup şolaň hemmesi meydana gidýän eken işleýär, gelýär, akşamlyk naharya ýene ýatýar, ýene işe gidýär, şeýdip durýar. Onuň göwreli bolanam şol ýerde bulara hiç ili Türkmeniň bolşýaly bir dekretni otpuska wagt noýdat ýok. Meydana dogurýarlar, şo taýda meydana göwreli bolup tow tutup başlanmagyny ya keppä getirýärler, bolmasa da şo meydana dogurýa ýetişmeselerim. Onuň ertesi bir günüm ýene işe çykýar. Ene edil Türkmeniň döwri, Türkmeniň başyndan geçiren datlary bir näçe bir asr meneniň iki däl başlan. Bir asr meneniň şol Afrikanyň ya beýleki Angliýanyň golasyndaky, Fransaň golasyndaky döwletler başyndan geçiren şu datlary. Ene bizem Russiýanyň golasynda bolan sebäbi edil şo döwürlerde Fransada basyp alýar, eliniň yeten ýerini güýjüniň yeten ýerlerini basyp alýar, koloniýalaşdyrýar. Angliýada şoň ýaly diýär, bütün dünýä boýunça köp ýurtlary basyp alýar, şeýdip öz koloniýa, Angliýanyň koloniýasynyň aslynda bolan döwletler ingliz dilli gürleýändir. Milletiniň tapaguty ýok. Ak bolsun, gara bolsun, Mongol ýüzli bolsun, Mongoloidny litso diýilýär. Mongoloidny litso bolsun, ýani ýüz keşfi gadak sypatda bolsa da diýänler. Şol ýurtlaryň haýsyny inglizçe gürlenýän bolsa, Angliýanyň basyp alan döwletleri ya Afrikanyň beýleki Arap döwletleriniň haýsyny fransuz dili gürlenýän bolsa, şo döwletler köp ýyllap, 100 ýyllap Fransanyň golasynda bolan döwletler. Şonuň üçin hem şolaryň pul birlikleri hem şol Fransiýanyň ya Angliýanyň pul birlikleri bolup gidýär. Köp ýyllap. Türkmenistan bilen beýleki Orta Aziýa döwletlerini, Kavkaz döwletlerini, bularyň 15 respublikanam edir şo döwürde Angliýa bilen Fransa bilen deňlikde ortadym ýa ortat ýanym Bors padşalygy basyp alýar. Zorluk bilen basyp alýar. Gaty köp söwüşler, gaty köp ganlar dökülýär. Bunu tarihten biz hiç sirip süpürüp ýok edip bilemizok. Ýene de tarih ýokary çykdy. Suwun ýüzüne çykdy da ýene tarih. Şu zatlara inni halk okap täzen göz getirip başlady. Ýene de watandaşlarymyza gaty ullakan men haýyş edýän şol arhivlerden hökman suratda şu bolup geçen wakalary tarihten biziň ata-baba başyndan geçiren hemme kynçylyklary ol Göktepe galasynda bolan uruşlar dökülen ganlar barada nädip ortiýet koloniýalaşdyrdy Türkmenleri. Beýleki Orta Aziýada şeýle, şo sana ýerýär. Hywa hanlyklary, Buhara bolsun, Samarkand bolsun, şularyň hemmesini Kokand diýdi, o derweze neme diýdi, bul neme Özbegistanyň kän ýerleri şeýdip Taşkent diýdi, şeýdip basylyp alınıp hanlyklary bilen görüş alyp barylyp şeýdip öz içinde içallarym bolupdyr, şeýdip satýan ekenler. Gijelerini gaçyp giden hanlarym bolupdyr, şol ortalaryň nemesinden ýeňiljegini bilip, duýdansyz üstüne basyp dostlary nemiş satlyk bolan soň. Ene şu zatlary men size okumaňyzy haýyş edýän, ondan hem şu gepleşiň aşagyna da häzir men şol arhivden nemeleri goýjak bolaýyn, sizi ökman girip okan, öwreniň. Ene şu suratda görüşiňiz ýaly türkmenler şeýdip ýaşadylar. Hiç kim pagty ýygyp baýap gapysyna bir Mercedes menen näler gapysyny ýa bir 2 etaşly köşk salan näler özüne pagty ýygyp. Näme üçin ine bizi şoň ýalyky näçe ýyllap golasyna saklady. Sebäbi diňe sömürmek üçin halkyna garyplaşdyrmaly, bilimsiz goýmaly, arkasyndan hem sömürüp bolýar. Ine bolmasa sömürüp bolanok. Ine bide tuvalet getirip berdi, ýa institut salyp berdi, ýa mektep salyp berdi diýen watandaşlamada. Jahil bolsun bolmasyn şol watandaşlamada jogap ine şeýlerek. Şaýda Malik kim Leyla hanym elini galdyrypdyr. Aýdy beriň neme Leyla hanym.
Öyle hanım, ben size şunu ne edecek edimden biz hani Türkmenistan'ımızda hiç şu nemiz arasında kızlarını hiç kadir kımmeti yok. Şunu için bir indi kadirli kımmatlı bolsalar şunu bir aytıp geçseniz yaxşı bolar hadi. Bizler birbirimizi hürmet edip hanımını koşup geplasek, begimni koşup geplasek yaxşı bolar hadi. Anı şu barada bir ağzım Onun aytıp için Leyla Hanım, onun için ayrı bir program yapalım. Bir de Ay, ayta veringler şunday içi Aha. bolsun da sizlerden iltimas bize özlerimizi hürmet etmesek kim bizeni hürmet ededi? Anı şunu onu aytıp öteyim. ayrı etmeli. Şu ayal kızlarımız gerçekten hem depelep maşin binmek bolan yok, önünde oturmak bolan yok, onu etmek bolan yok, bunu etmek bolan yok deyip şu e, şu güne yettik. Indi ayal kızlar näme bir eline muştunu näme edip yola çıkan vaktinde onların önünde dağ bilen daşlarım durması. Erkeklerim ayaldan sonra kalacağını biliyorlar. Şunun için ayallar hep şonyalı näme tutup başladılar. Bunun için ayrı bir gepleşik geçirelim. Sebep bu safsem köp aydılacak zatlar var. Şunu O deyin dedim. benim de ötün yeterin ha o Leyla Hanım sağ olun neme. Beren teklifinize doğrudan bizim Sağ ol Leyla. Sağ olun. Bolar. doğrudan bizim Türkmen gelin izlenmez en bir hormatlı bir adamı nasip diyen şeyle düşünüyen hormatlı bir mülakatlı mı bir adamı nasip şoňal titulu nasip diýip hasap edýän sebäbi aýal gyzlaňam ýene de biz öz aýal gyzlar bolup tarabyny tutmasak şolaň bir arkasynda durmasak kim tutsun bulaň arkasyny sebäbi pastaýany dama diýen ýaly dep bilenip depgiň asyny ulolýada aýal maşgalara çağalykdan başlap bir maşgalada gyz çagasy bolsa beýlek ogul çagasyna köpräk iýdirip gyz çagasyna ay neme dograk zady berip gyz çagasyna da kemirek seredip şey diýen maşgalalaram ba ana ýene gyz dogurdyňmy ana ýene gyzyň bolupdyr diýip şol türkmeniň bir düşünjesi barda gyz maşgala bolsa kän äsgerilmeliler düşünje we onuň çagalykdan başlaýar şol soňa waka gitdigiçe şol tapawut ýok durmuşa çykyp baran soňam şol depgiň astyny ýaşaýar. Hem gaýyndan çeker, hem eltisinden çeker, hem balygynyň çeker, hem ärinden çeker, gepiniň gürrüňini hem taýagynam ýer, şey dip aýal maşgalan bir hormaty ýere batylýar da, onuň islen aýagyny süpürüp geçip dur da, islen aýagyny süpürüp geçirip dur. Şu zatlary biz ýol bermezlik üçin hem aýal maşgalalan zenanlaryň hak hukuky üçin biz görüşmeliyiz. Buňa da men ikellep elim galdyrýan şu aýal gyzlaryň bir adyny, hormatyny, hormat bilen tutar ýaly. Meselem, ene gül ady gül bolsa, Gülbahar bolsa, Gülbahar hanım ya Gül hanım ya Bahar hanım diýip şeýleräk tutulsa, men üçin bir gaty bir neme bolardy. Göwnüme jaý bolardy diýenne. Onuň bunam hiç bir aýal maşgala garşy çykyp durar öýde mok. Erkeklerim şol sanyna erkekleri de ada tutulsa yer çeken ya haramzada diýip tutulýardy. Türkmen çagat gejeklikden başlanan şey diýip başlanýar. Şoň üçin ulagam adynyň ýzyna bir hormat bilen neme dilse Murat han, Murat beg ya han nilse Murat beg hasam gowy gelşermek diýen. Indi şeýlerek meniň hem teklifim şeýlerek netip bolsa ähli Türkmenistanyň aýal gyzlary muny gollar diýip düşünýän mene. Sebäbi bir ýüzümizi tallamany bet etmeliler, ýüzümizi birazjyk gülsün, ýüzümizi başymyzy birazjyk dikrek tutalyn diýen. Gelin gyzlaňam başlary dikelsin, birazjyk arkaýyn ýöresinler. Göğüne dik olsun. Adyňyz o göwüni dik bolsun, ýüregi galkynsyn diýen. Odan sözlerim tapy bilemek başlan.
Şu Doğru arada aytdın öyle. awu. Edik göwnler kalktın inni bir edilip hakiki ayak süpürlen triyakka dönük. Erkeklerimiz edilip mertebesi düştü. Ayarlaydılar gorak bilen oklar. Bizim erkeklerimiz bizi gorak bilen oklar. Bizi naçar görýärler. Ýöne biz olardan güýçli, biz ayağımızın üstünde durmagy başarýarsam, başararsam öz mertebämizi edilen aýak aşagyna alynan mertebämizem nesip bolsa galdyrar. Ine şu hanım sözü doğrudanam öyle hanım hanım diýeyim size de öyle hanım Gül hanım doğru bellek geçtiniz. Bir Gül hanım diýse özüni bir hanım ýarak nemetsinler, görsünler. Edip bir Sağ ol. hyzmatgar, gul ýarak däldi. Gelin gyzlarymyzyň hemmesi şoňa münasip sebäbi olar ene. Erkegem dünýäge getiren, bizem dünýäge getiren eneler hemmemiz her bir denanymyz ene. Eneler hem hiç taşın ayak aşağına edilmelilerdir. Eneler başımızdan täze bolmalydyr. Ýigitlerimiz hem ene bey diýsek şol beg adyna münasip bolmaly, münasip ýigitlerimiz hem ana beg ýaly beg bir söwüşçüň beg diýende özüne göwüni ýetip duran gyljyndan gan damp duran bir beg gödöňe gile ýigit hem watanyny hem maşgadasyny hem çagalaryny hem hak hukuky gorap biljek ýigitlerimiz. Doğru. Awu. Onu näme şu ýerde tamamlaýsak näle görýäňiz? Aýtjak goýjak zadyňyz barmy? Yok, aytıp nämetdik indi yine bir şu yankı Leyla'nın teklifi boyunca nämetip başka bir gün yine çıkış edelim. Gerçekten doğru teklif Melika Hanım, Leyla doğru söz. Nämetdiler, teklif ettiler. Hmm. Bolýa, hoşlaşaýlyň şu ýerde. Bolya, sağ olun. Awa, sağ olun. Hemmeniz. Yurttaşlar, Sağ ol. sağ olun bizler, Mhm. Sağ olun. hanımlar. Sağ olun.